Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow soňky bir hepdeden hem az wagtyň dowamında indi 3-nji gezek Mary welaýatyna sapar etdi. Döwlet başlygyny ýene Ilat arasynda Mary Gres diýilen Mary döwlet elektrik stansiýasyna baryp gördi. Resmi medeniýetde bu saparlar barada maglumat berilmeýän mahaly yerli ýaşaýjylar prezidentiň sebete ýygyderli edýän saparlarynyň özlerini aladalandyrýandygyny aýdýarlar. 31 ýanwarda prezident Mara gelinde Mara aeroportundan başlap Gres şäherçesiniň golaýyndaky elektrik stansiýasynyň ağırlykdaky ýollar ýapyldy. Hatta prezident aeroportdan elektrik stansiýa tarap ýolu düşündi. Galkynyz we Maru Sahu Zahan bazarlaryny hem ýapdylar. Dip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy aýtdy. Ýatlasak döwlet başlygyny bu elektrik stansiýa 29-njy ýanwarda hem baryp gördi. Türkmen häkimetleri we Berk döwlet gödäwçiliginiň häkimet bu serişdeleri prezidentiň ne 29-njy ýanwardaky, ne de 31-nji ýanwardaky saparlary barada maglumat berýärler. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda bu saparlar we olaryň sebäpleri barada yerli häkimetlerden şol sanda Türkmenistanyň energetika ministrliginden hem resmi maglumat almak başartmady. Ýöne Adatlygyň sebitdäki çeşmeleri prezidentiň soňky saparlarynyň häkimetleriň Garagum we Murgap derýalarynyň suwunyň doňmagy zerarly Mary döwlet elektrik stansiýasynyň işiniň tow bilen baglykdaky aladalary bilen ilteşiklidigini aýdypdylar. Olaryň sözüne görä derýalaryň suw doňan soň stansiýa ätýaşdaky suw saklaýjy kölden suw alyp uly suw nasoslary arkaly emeli usulda elektrik öndürüp başlady. Türkmenistanda ýanwar aýynda höküm süren aşy sowuk howa ýurduň çäginden geçýän Amy derýada we Garagum derýasynda buzlukları emele getirdi. Soňky günlerde howanyň maýlap buzluklaryň erap başlamagy bilen Garagum derýasy öz akymyny üýtgedip çölüň içine akmaga başlady. Çeşmelerimiz derýada kadaly suw akymy üpçün edilmese, onda munyň stansiýanyň işine oňoýsuz täsir getirjekdigini hem aýtdylar. Bellesek ozal Mary Gres adlandyrylan Mary döwlet elektrik stansiýasy Türkmen Energe döwlet elektroenergetika korporasiýasy tarapyndan dolandyrylýar. Görünüşinden bu stansiýa elektrik energiýasini öndürmek üçin birleşdirilen gaz we buz stansiýasyny ulanýar. Munyň üçin stansiýa suwa zerurlyk duýar. Hünärmenler stansiýanyň işi towtan ýagdaýynda tutuş welaýatyň we Türkmenistandan elektrik energiýasini import edýän ýurtlaryň toksuz galjakdygyny duýdurýarlar. Halk köpçüligine el ýeterli bolan maglumatlarda 1973-nji ýylda ulanışa girdilen stansiýanyň ýylda 12 milliard kilowat saat elektrik energiýasini öndürmäge ukyplydygy aýdylýar. Stansiýanyň gündelik elektrik önümçiligi 38 million kilowat sagada barabar bolup, onuň 18 million kilowat sagady Owganistana, Özbekistana we Irana eksport edilýär. Bu aralykda häkimetler Garagum derýasynda kadaly suw akymyny almak, onuň kenarlaryny berkitmek işlerini henizde güýçlü depginde dowam etdirýärler. Olar derýanyň öz hanasyny üýtgedip, çölüň içine akýan bölegini yapmaga çalışýarlar. Türkmen gala etrafynda ýerleşen Zähmet Aýhan birleşiginden geçýän bölegindäki uçagy atly ýerde Garagum derýasynyň suwy joşup çölüň içine akyp dur. Onuň öňüne gum haltalary uklanýar. Ýöne bu suwuň öňüni böwütlemäge ýeterlik bolmaýar. Dip habarçy aýtdy. Bu aralykda yerli ýaşaýjylar prezidentiň sebete ýygyderli edýän saparlarynyň özlerini aladalandyrýandygyny belleýärler. Bir zat gowy däl, emma halkdan gizlenýär. Eger gorkara zat ýok bolsa, onda prezident ýygyderli gelmezdi. Bu biziň hem aladalanmagymyza sebäp bolýar. Halkdan gizlemän, halka arka tutunup, hakykaty aýdyp, halky kömege çağırsalar bolmaýarmy diýip bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Norwegiýanyň hökümeti Türkmenistandan Gulgaldany Niýazowyň boşadylmagyny we maşgalatynyň ýanyna Norwegiýa goý berilmegini sorady. Türkmen tarapy jogap bermek barada tas 2 aý goly wagt mundan öň beren wadasyny henizem ýerine ýetirmändir. Bu arada adam hukuklary boýunça Norwegiýanyň Helsinki komiteti Adatlyk radiosyna habar berdi. Türkmenistanda 15 ýyla goly wagt bäri tutsaglykda saklanýan Gulgaldany Niýazowyň ykbalyna ýokary derejede ýygyderli üns berilýär. Türkmen dissidentiniň ýagdaýy soňky ýyl dekabr aýynda Aşgabatda gozguldy. Norwegiýanyň Helsinki komitetining başlygy Ivar Dali, Norwegiýanyň ilçisi John Michael Kvistadanyň Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunbatary we Pahajew bilen 8-nji dekabrda Aşgabatda geçiren gepleşigi barada Adatlyga şeýle gurrun berdi.
And the last time Soňky gezek Norwegiýanyň Türkmenistan boýunça ilçisi Gulgelli Ananyýazyň işini Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary bilen Aşgabatda gurulýaşdy. Ol Ananyýazyň boşadylmagyny we Norwegiýa maskarasynyň ýanyna gitmegine ruhsat berilmegini gön sorady. Emma jogap bolmady. Ivardali Türkmen resmiyeti ve Pakhajiýewiň Norwegiýa tarapynyň sowalyna jogap bilen gaýdyp geljegini ma'lum edenligini emma şondan bäri hiç şeýle jogabyň bolmandygyny bellidi. Ol adam hukuklaryny goraýjylaryň Türkmen hökümetinden Ananyýazyň goý berilmegini ençimegedek soranlygyny we bu meseleniň ähli ýerde gozgamak mümkinçiligini ulanandygyny şol sanda Birleşen Milletler Guramasyna hem Norwegiýanyň Daşary işler ministrligine ýedigdirli ýüzlenenligini aýtdy. Norwegiýanyň Helsinki komiteti 63 ýaşly Ananyýazyň jan saglygyna uly aladalanma bildirýär we Türkmenistanda adamlaryň ortaça ýaşynyň 68 ýaş bilen çäklenýänligine ünsü çeker. Yes, so the Norwegian Helsinki Committee. Biz onu tutsak edilelbäri alad edýär. Men Gulgelli Ananyýaz bilen onuň Türkmenistana gitmeginiň öň ýanyny uçdum. Ýadyňyzda bolsa, Gurbanuly Berdimuhammedow prezident bolan wadyna Türkmenistan demokratik görnüşli bir rejime öwrüljegi biraz meňledi. Gulgelli şonu ýurda baryp muňa gatnaşmak istedi. Emma ol baran wadyna tutsak edildi we terkedi bir kanun kesmekde aýyplanyp höküm edildi. Şondan soň uzak wagtlap doly ýitirim boldy. Biz onuň diýirdigini hem bilmedik. Diňe soňa waka onuň 11 ýyl türme höküm edilenligini we möhletiniň gutarmagynyň öň ýany goşmaça sürgünligi iýerilenligi belli boldy. Ol Demirgazykdaky şäherçe agradyrly. Oňa ýene goşmaça 5 ýyl berildi. Biz onuň ykbalyna gaty aladalanýar. Men oňa ilkinji gezek duşanymda ol 46 ýaşyndady. Häzir ol 63 ýaşynda. Biz Türkmen hökümetiniň ony tutsaglykda müdümlik saklamak niýetiniň bolmagyndan gitdigiçe köp howatyrlanýar. Intend to just keep him there. Dip Ivardal aýtdy. Gulgeldandan ýadyň ykbaly barada Norwegiýanyň elçisiniň beren sowalyna Türkmen resmiýetlerinden häzirlikçe jogap bolmady. Şol wagtda Ananyýazyň ykbaly barada käbir maglumatlar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynda fevralyň aýagynda diňlenjek hatawatyna goşulypdyr. Bu dokumentde hususan da şeýle diýilýär. 2019-njy ýylyň 10-njy martynda ýetaty hökümiň mökleti gutarandan soň Gulgeldanýazyň goşmaça jaza çekmek üçin belli bir sebäpde 5 ýyl ýaşamak üçin Karabogaz şäherine iýerildi we ýaşaýan ýerinde ýaşaýyş jaýlarynyň işleşi boýunça bölümde işçi edilip aýlykly işe ýerleştirildi diýilýär. Dünýä ýurtlarynyň adam hukuklary boýunça gol çeken halkara borçnamalaryny ýerine ýetirişine tin etmek üçin geçirilýän döwürleýin hatawatlarynyň nowatdaky diňlençigi 27 fevralda geçirilir. Türkmenistanyň berjek hatawatyna Misir, Peru, Sri Lanka we Zambiya ýaly ýurtlaryň berjek hatawatlary bilen bilelikde diňlener. Gulgeldanýazyň 1995-nji ýylyň 10-njy ýulynda Aşgabatda hökümete garşy geçirilen parahat protestiň guramaçylarynyň biridi. Ol 1996-njy ýylda uzak möhletli türme tutsaklagyna höküm edilip, halkara batyrşylar ýetatynda azatlyga çykyp Norwegiýada teatr gaçyp atalgalypdy. 2007-nji ýylda Türkmenistanda häkimet çalşandan soň ýurda baran Ananyýazow tutsak edildi we şondan bäri tutsaklykda saklanýar. Gulgeldanýazyň ykbaly ýyllar boýy halkara jemgyýetçiliginiň öňsü merkezinde galýar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary bilen bir katarda günbatyr hökümetleri hem onuň ykbalyna öňse çekerler. 2021-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň 4 kanun çykarjysy Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa ýörite hat iýerip, Türkmen türmelerindäki siýasy tutsaklaryň boşadylmagyna çagyryş etdi we Gulgeldanýazyň ýagdaýyny aýratyn gozlady. 2020-nji ýylyň iýulynda Birleşen Ştatlaryň prezidentligine öňkü kandidat Mitt Romney bilen birlikde Birleşen Ştatlaryň 12 senatory siýasy tutsaklary şol sanda Ömürdak Omar Guliýew we Gulgeldanýazow azatlyga goý bermek barada çagyryş etdiler. 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda Ananyýazowyň tutsaklykdaky 10-njy ýyl dönümine gabat Birleşen Ştatlaryň senatory Bob Menendez Türkmenistanyň hökümetiniň Gulgeldanýazowy azat etmelidigini aýtdy. İnternet azatlygyny bir çäklendirmekde tanqid edilýän türkmen häkimetleriniň 1 fevraldan başlap ýurtdaky internetiň tezligini artdyrýandygy, şeýlede bu hyzmatyň bahasyny ardanladýandygy habar berildi. 31-nji ýanwarda ýarym resmi türkmen nisarlarynda peýda bolan maglumatda 1 megabit sekund tezlikli internetiň aýlyk töleginiň 150 manat boljakdygy, ol ozal 170 manatdy.
2 megabit sekund tezlikli internetin hem aylyk töleginiň 200 däldi 180 manada çeline arzanladyljakdygy habar berildi. Maglumatda ulanyjylara 4 megabit sekund we 6 megabit sekund tezlikdäki internetin hem elleterli boljakdygy aýdyldy. Häzir çeline ýurtda hödürlenýän internetin iň ýokary tezligi 2 megabit sekunda deňdi. Emma bu barada maglumat yerleşdirilen azyndan 2 hökümetçi nesirinde 1 fevralda bu habar düşündürüsiz elletersiz boldy. Ýurdun ýeketäk internet provideriniň saýtynda hem ozalky narhlar saklanyp galýar. Azatlyň Türkmen Telekomdan maglumat almak synançyklary netije bermedi. Yerli internet edarlary ulanyjylara bu ütkesmeler barada habarlarynyň ýokdugyny aýdarlar. Netijede dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýan Türkmenistanyň bu ýagdaýlary ütketmek planlarynyň durmuşa geçip geçmejekdigi aýdyň däl. Sol bir wagtda yerli hünärmenler bu aýdylýanlar amala astada munyň diňe kagazy ýüzünde boljakdygyny, asliýetinde ozalky ýagdaýlaryň saklanyp galjakdygyny çaklaýarlar. Ozal aylyk 200 manada hödürlenen 2 megabit sekund diýilýän internetiň tezligi hem asliýetinde 500 kilobit sekunddan pesde. Yerli telekom işgärleri internetiň tezligini iş ýüzünde ýokarlandyrmagyň bu golaýda gözüňünde tutulmaýandygyny aýdýarlar. Diýip ýagdaýlary öwrenen balkanly habarçymyzy gurrun berdi. Türkmenistanda häkimetler ýylatyň internet arkaly garasyz maglumatlary almak mümkinçiliklerini ýyllar boýy çäklendirip gelýärler. Şeýle-de internet böwütlerinden geçmek üçin ulanylýan VPN hyzmatlaryny ýygyderilip itikleýärler.